Assalamu alaikum YouTube tomoshlary. Yine bir gezek sizi futbolun analizler gepleşimizde hoş gördük. Bugün de geçen gepleşimizde bolşaly analitimiz Merdan Garayev mihmançılıkta ve onun bilen biz Mauricio Pochettino'nun gelmegi, Tuchel'in gitmegi barada görün ederiz ve geçen Premier Lig'in son heptesinde Southampton Liverpool maçı ören kızıklı bir maç oldu. Şol maçın analizlerini size getiririz. Hoş geldiniz Merdan. Selamun aleyküm ilki bilen. Aleykümselam, aleykümselam. Hürmet ova sağ ol. Hoş gördük. Kumlu adaylı. Arbada işlerine. Şükür sağ olun özünüze marman. Şükür o daireden. Şu an tomaçlarımıza belli işim yali. Sizi bugün de Tamam. analizler boyunca gurrun deşlikle çağırdık gepleşimize. Sağ olun yine bir gezek Tamam. sağ olsun aytıyoruz. Geleniz için bizi sözümüz yıkman. Ova sağ olun size. Bu neyme sorunuz olsa sorayım, başlayayım. E, Bildişimizden aklımızın yetişinden size cevap verir. Ondan hemen gepleşimize başlayacağız. İlkinci sorum Thomas Tuchel'in gidişi ve Pochettino'nun PSG'ye gelmegi barada birazcık öz pikirlerinizi aytsanız aslında seyretsek Tuchel näme üçin ayrıldı ve aslında PSG'de gowy bir sezon geçirdi geçen yıl, hatta Liga Şampiyonluğu'nda çıktılar, finalde oynadılar. Tamam. PSG'nin tarihinde ilkinci gerek Tamam. ören gowy sezon geçirdiler. Bu sezon näme üçin ayrıldı PSG'den? Näme üçin Pochettino'nu getirdiler? Şu arada biraz tomoçlamada gurrun verseniz. Tamam. Çınmaysa komet benim şol tema vardı. Hiç fikrim yok değil. Hem için ayrılanı vardı. Köp saytlara girip okak gördüm. Hiç bir saytta doğru informasiya berilýär yok. Ýöne esasy sebäpleriniň biri zadyň Thomas Tuchel'in Germaniýaga gideni Sport 1 teleýaýlymynda beren interwýusynda käbir zatlary, käbir PSG wada käbir zatlary, gurlan zatlary PSG prezident klubuна, ýani PSG ýokary wezipeli işgärlerini ýakmandyr diýen pikirler, emma bir käbir pikirlere görä da şu ýadyňyzda bolsa Başakşehir bilen oynanan oýunda Oh. PSG we Başakşehir oynanan oýunda rasizm boldy, millet baraçylyk etdiler, ırkçylyk etdiler. Şo taýda rasizmde şu PSG oyuncular oyunu taşlan vakti, mesela oyunu duran vakti Thomas Tuchel käbir oyuncularına, käbir şo ýerdäki gara renkli oyuncularına näçe oyun taşýanyz, oyunu dowam eden şekilde käbir atrap gurlan ýerler bolupdyr. Bu sizi arada değişiklikler var. Ol Türk bolanyny üçin şeýtdiler, näme şolar ýalakrak işini gurrunlar bolupdyr diýip eşitýäs. Egerde bunu biz Türk mediasyndan okadyk şeýle işte. Dünýä mediasynda bular ýalak. Habara ben gawat gelmedim. Men esasy okaýan ýerlerimi biri zat Guardian ýa-da The Athletic diýip İngiliz saytlar var. Hemme de şol saytları okumagy maksat, ýani çünki şo saytlarda hakykatdan hem dogry informasiýalar berilýär. Şo taýda men okanda Sport 1 kanalynda bir interwýusy ýüzünden aýryldy diýen ýalak gepler. Aýyla men pikirimçe bu long üçin däl, bu PSG näçe ýyllar Liga Çempion üçin oýnaýar. Biz bunu bilýäris, Liga Çempionlar final alyp bilmediği üçin ayrıldı mı kadiyel Thomas Tuchel ve en esası neredeyse ilk güçlük bolan zatlardan biri Thomas Tuchel'in ayrılacağına hiç ilgili haberi yoktu. Bu ýagdaý geçen hepde Strasbourg bilen oynanan oýunda gidip Strasbourg bilen oynanan oýunda 4-0 tutdular Strasbourg'u. Şol oýunlar gaýdyşyp ýa-da gaýdyşyp barýarlar, samolyotda öwrenýär hemmesi. Thomas Tuchel'in oyuncularım bu ýagdaýyň Thomas Tuchel'in topardan kowulanlygyny samolyotun içinde wagtda öwrenýärler. Ýani duýdansyz bir şekilde
olan bir ayrılık. Bu ýaly entek futbol dünýäsinde, futbol taryhynda entek bu ýaly bolmady. Şoň üçin elbetde PSG oyuncularının içinden karşı çıkanlar var. Mesela Marquinhos, Kimpembe, Navas ya da Verratti, Mbappé ya oyuncular, hatta bu zatları şova da mesmediler. Olar Strasbourg'da gelenden son gece saat 1-2 teori vakti şu PSG'nin yukarı vedipedeki işgärleri tarafından can edilip habar verilýär. Neymar eşitişme göre PSG'nin oyuncularının arasında WhatsApp grupası var. Şu WhatsApp grupasında Neymar öğreniyor. Bu ýagdaýdan bolan. Yani hiç kimin habary ýok. Thomas Tuchel'e de aýdyşmaýaly, samolyotun içinde vakti. Habar verýär. Bu sebäbini nämeligini täm dogry bilýän adamlar ýok. Men pikirimçe bu ýanlış karar. Çünki PSG'nin şu wagtda edýän işi, Thomas Tuchel'in PSG bilen edýän işçilerden boý, olar Liga 1'de Thomas Tuchel şu wagtda çenli görülmedik rekord oýdy. 75,16% yeňiş bilen oýnaýar. Yani bu diňe Liga 1'de de bütün ligalarda da bu derejäni görkezip bilen gaty A derejede trener var. Liga 1'in taryhynda şu wagt Thomas Tuchel'in aty birinji iň köp oýun ýegmek 76%. Oynanan oyunun 76%'ini mahsul diýenге. Geçen ýyl aýdyşyňal belläge final oynadylar. Yani final oynamagyň yetmeýän bir topary boldy PSG'nin. Tep yeten okany olar has Liga çempion üçin oýnarlar. Olar final oýnasyrlar, olar Liga çempionu kazanmak üçin oýnarlar. Şol sebäpden pikirimçe bu esasy sebäbi Liga çempion kadýan. Ýöne oyuncular, köp oyuncuların men Instagram sayfalarından, Twitter sayfalarından ýazgylaryny okudum. Oyuncular bilen Thomas Tuchel'in arasında hiç hilek närazylyk ýa oňuşmadyk bolmandyr. Türkiye saytlarında, Fanatik ya da Zaman gazetesi ýaly gazetelerde ýazylýan zatlar ýalňyş bolup biler. Çünki Mbappé ve Neymar'ın Twitter'da, Instagram'da esasen Mbappé saat 3'te gece saat 3'te ayrılmıştı ya da Instagram'da paylaşan nemesinde storiesinde men okar gördüm neme diye. Gıylansak da bu futbolun içinden futbolun kanunu ve bu kanundan hiç mi kaçma yok. Yine sen PSG tarihinde öz adyny teatr sahypa öz adyny ýazdyrdyň we sen o adyny hiç kim pozup bilmediýärlik şeklinde bir ýazgylar paylaşypdyr Mbappé. Men pikirimçe ýalňyş bir karar. Çünki Thomas Tuchel çynarym gowy trener we PSG'de bu ýyl men pikirimçe hasam öňe hasam güýçlenerdi. Bilemem Thomas Tuchel'in mene gitmegini çynmaýsam ýalňyş kararym kadýan. Pochettino barada ise, Pochettino çynmaýsam men Pochettinony bu PSG'nin başına getirmek ýalňyş mı kadýan? Çünki Pochettino'nun kariyerasına sersek Pochettino'nun hem kariyerasında hem bir Southampton'dan soň Tottenham'a geldi. Tottenham'dan Southampton'a işletti. Şol Barrio 2 toparda işledi Pochettino. Ve Pochettino yine de bir belläsi melanady ýyldız oyunçulardan işleş görmedi. Yani egosu ýokary oyunçular var futbol dünýäsinde. Mesela Messi, Neymar, Mbappé ýaly ýyldız oyunçular bilen işleşmek hiç ansady işler. Şoň üçin mesela Unai Emery PSG'nin treneri bolanda afterçeli yetmedi Unai Emery. Çünki hatta şu Barcelona'dan 4-6 utulan oyunda bunu PSG oyuncularını ödem aýtdy. Yani Unai Emery korkak oynadı. PSG korkak oynayan bir topar bolmaly. Çünkü düzümü güýçli, oyuncular güýçli, bay. Olar utmak üçin yani birinji planda oynamaly adamlar, ikinji planda oynamaly topar diýil diýip yani Unai Emery'ni korkaklyk bilen näme diýler şo? Korkaklyk bilen aýyplatdylar däre. Şoň üçin men pikirçe Pochettino hem ýyldız oyunçularla işleş görmänligi üçin PSG'ye gelip işi hiç ansat bolmady. Men pikirçe ýalňyş karar.
Pochettino oňarmadyk kademde. Pochettino ne Tottenham'da işen döwürde onuň ýyldız oýunçysy ýokdy. Şu wagt belki diýersiň Harry Kane, Eriksen, Dele Alli, Firmino, Sonyan ýyldızlar. Häzir baýyly ol oýunçylar Harry neme bilen Pochettino bilen ýyldız bolan oýunçylar. Meselem ýadyňyzda bolsa Harry Kane. Siz hiç Harry Kane eşitýärmiňizmi Pochettino dönem? Yok. Eşitýän ýoksa şeýle Harry Kane birinji sapar Tottenham'a gelen wagty Tottenham'a gelýär. Birinji we ikinji oýunda dubl edýär Harry Kane. Birinji ikinji oýunda dubl edýär. Ony Pochettino öz ýanyna nämeşdi? Ol oturýan ofisine çağırıp ona bir stakan emel berýär. Şerap soğuk edýär. Şo taýda şerap içýärler ikisi we şo taýda Harry Kane edýär. Harry Kane'in bir ýatysy var şoldayda. Men Pochettino bular ýaly öz oýunçysyna iýe çykýan. Öz oýunçysynyň aladasyny edýän trenerligiň bilen okdy diýär. Ýagny bu näme diýmek bolýar? Bu Harry Kane entek Pochettino dol tanan ok. Bir ikincide Harry Kane o döwürler ýyldız däl, Pochettino oňa ruhuny götürmek üçin näme diýär? Şerap berýär komandaň sırtly ýani galdyrmak üçin. Atmosferany oýnadymak üçin Harry Kane'e hasam hujumly oýnamak üçin asyr ýakyny görkezýär. Şoň üçin Christian Eriksen'in şeýle Kim soram şoň ýaly. Kim soram meselem Germaniýada Bundesligada oýnaýan döwürler. Däl. Ol orta derecede oýunçy. Ol Tottenham'a geçirdi. Son hasam şu. Soňky 2-3 ýylda Kim son oldy. Şoň üçin Tottenham'da ýyldız oýunçysy ýokdy. Ol özü döretdi ýyldız oýunçylary. Dele Alli, Kane, Son, Eriksen'i öz döretdi. PSG var ya, PSG'de bu egosy ýokary derecede oýunçylar var. Ol oýunçylarla işlemek ansat olmaly bu kadar. Ýöne näme üçin getiren digini sorasaň Pochettino näme üçin getirdi? PSG on täýärmesi aýdaýyn o täýäri. Pochettino 2001-2003 ýyllary arasynda PSG'de oýnady özi, hatda şu yanlış ýadyma düşmeýän bolsa, bir ýyl ýaly kapitan boldy PSG Pochettino. Şol sebäpden çünki dünýä futbolunda her kim ýa-da Real Madrid Zidane'ı getirdi, Pirlo, Juventus aldy. Soň başka kim var? Mesela Hans Flick Bavaria'da. Dortmund mesela Edin Terzic getirdi. 9 ýaşyndalar. Borussia Dortmund'da bolýan. Yani her kim öz toparynda ýetişen adam ise onun mesela Barcelona'da şoň ýaly Kubany getirdi. Kubany'da Barcelona kapitany. Her kim öz toparynda oýnan, öz klubyny tanıyan, şu klub üçin köp da diýiljek adam getirýär. Çünki Pochettino gelmedi. Şoň bilen alançly ýoksa Pochettino ýerine gitdi. PSG ýa-da köp trener getirdiler. Köp trener getirdiler. Men fikrimçe şoňdan mukadýar. Ýöne bu pikir ýalňyş. Men fikrimçe dogry pikirde. Galandan görürse. Hawa bizde Argentinaly trenere işinde üstünlük arzu edýäris. Ve bu ýyl has bir üýt göşük PSG'ni bu ýyl görürsip umydy bilen soňky temamyza geçeceğiz. Soňky temamyz Barcelona oýnunda men pikirimçe Thomas Tuchel gidenden soň ben geçen oýnda diýdim-de hiç kim şansy ýok Barcelona. Şu wagtda şanslar men köçe deňleşdim kadar çünki Pochettino öz oýuny oturtýança kyn bar. İnşallah has gyzykly bir duşluk görürüz diýip umyt edýäs. PSG Barcelona duşugunda da. Soňky temamyza geçdik. Soňky temamyz ýa gaýtşmaýaly Southampton Liverpool maçy boldy soňky hepde Premier Ligada. Klopp bilen Jurgen Klopp bilen Awstraliýa klubynyň arasynda Southampton Liverpool'u 1-0 ýeňmek başardy. Yani bu ýerde biraz analizlerinden belläp geçdiňiz. Awstraliýa Klopp diýip belläýäs adyny şeýle adlandyrýarlar. Şol näme taktika bilen oýnady Klopp şeý. Şola barada birazjyk gurrun berseňiz.
O birinciden oyun gören ortamı katı geçti. Katı üç köşük oyun oldu. Esasen birinci taymini ikinci taym arasında katı ve köp tapağıt vardı. Birinci taymini ikinci taym arasında katı üç köşük ve taktik skemalar vardı. Sesim geliyor ama Hawa. Geliyor. Southampton birinci bilen düzülüşlere seyretmek Southampton'da mesela 2 toparda da vardı. Yine Southampton'a başladı 4 oyuncu. Southampton'da aslında sastafdan 4 esası düzünden 4 tane oyuncusu yoktu. Onun en esaslarının biri döndü Danny Ings'in yanındaki Che Adams'tı. 10 normalde oynayan Che Adams. Bu Gati Uluyitki Southampton için ve yine de onun yokluğunda 4-4 oynadı Southampton. Onun yokluğunda Ralph Hasenhuttl Neymar diyen Theo Walcott karadan ortaya geçti. Onun yerine de Stuart Armstrong oynadı. Armstrong öldü ve yine de bir yetkilerinin biri Yannick Westergaard. Westergaard'ın sanırım Southampton için Katolik oradaki en güçlü oyuncularının biri bir tosunlu kıl boyu var. İri ve kelle toplarında yukarıdan ölen toplarda katı güçlü bir. Onun yerine de Jack Stevens oynadı. Jack Stevens bir 80 yaş boyu var. Katı üç güçlü. Yani mümkünce bu oyun katı oynadı. O orandı. Asıl o taraftan katı güçlü değil Southampton. Evet oynamadı. Yine de şu COVID-19 testi pozitif çıkan varatarlar vardı. Alex McCarthy. Onun yerine de atı çok oynayarak esas düzümde çıkmayan Fraser Forster dervede geçti. Fraser Forster var ise elbette atı tecrübeli. Bir varatar yönü Vatikane başta bir yıl tuğru, bir yılların bir köprüktür. Esas düzümde çıkan nokta. Onun sebebi köp şikayetler aldı, köp travmaları geçirdi. Şu için varatar dervede var taraf şeyle de ondan sonra ortada 4-4-2'nin ortasında merkezdeki oyuncu biri esaslı bir Southampton beni hata eden Ariol Romeo yoktu oyunda. Onun yerine de yani yakında transfer eden İbrahim Diallo oynadı 4-4-2 ortada. Yerinde var Beylas Meliadat diyorlar. Hem de süper ihtiyaç tip geçen hatta PES oynayan olsanız PES'te de süper ihtiyaç tip oyuncu var. Zamanla girhen vakti man gol salayan oyuncular oluyor. Zamanla şolar oyuncuların biri Nathan Redmond yok. Southampton'da. Onun yoktu. İhtiyaçta da yoktu. Şikayeti vardı. Yani doğru düşünüp şikayeti vardı. Ve şoların yokluğunda Southampton o başladı. Evet başlamadı oyuna. Türlü oynadılar. Liverpool'da ben Garasyan'dan katıyık beşik düzüm çıkardı Jürgen Klopp. Çünkü ben Edil Blorianak Boros'un oynanıp kadıyım oldum. Van Dijk'e hem köp altı veriyor. Son için Van Dijk yok. Bunda biz Fabi'yi yani köp görüyorduk. Boros'da. Yöne onun zaten bir iki Henderson'a yani bir coin veriyor. Ne hemşindir. İyi de Boros'a çekiyor. Geçen oyunlarda ikinci time etti. Yani bu oyunun başından Henderson'ı Boros'da başlattı. Bu ne hemşin etti? Bu sebebi benim fikrimce Southampton'ın öndeki oyuncuları Danny Ings, Theo Walcott, Genapo ya da belki Stuart Armstrong ya oyuncuları T.D.'den ve başka oynayan oyuncular bulunduğu için ettim kendiyken. Yaş oyunculardan alınmadı yani. Reece Williams ya da belki ki bol net Phillips ya Boros'lu. Nathan Williams mı? Reece Williams. Belki net Phillips. Net Phillips. Belki Boros'lu. Reece Williams ile net Phillips'e önlenmedi Jürgen Klopp. Son için onları oynatmadı. Onları yanlış mı oldu? Çünkü yardımda orta Reece Williams, Joel Matip'in yerine oynadı.
Gönül şoğradan kimden son kaçıp gol sattı Tottenham'a karşı oyunda. Tamam. Şu Reece Williams'ın arkasından açıp. Şolar ýaly ýalňyşlary etmegden gorkdy men pikirçe Jürgen Klopp we şolara ynanmady. Şoň üçin Henderson oynatdy. Henderson elbette ebed oynamady ýöne Henderson oynadandan soň Jürgen Klopp ortany biraz bezetdi. Ortada ýa-da oynamaýan Thiago Alcantara'ny oýdýan. Thiago Alcantara onuň toýnaýar oýnany. Birem On kaptan Chamberlain, Chamberlain, o bir kaptanı Chamberlain, beli kaptanı da Jorginho Wijnaldum var. Chamberlain'im şuyla geçip bir safar esasında çıktı. Bu birinciden, ikinciden hem Thiago Alcantara formasızlığı ve o tadı bir Wijnaldum birazcık yeke kaldı. Onu ne oynatıyor. Yine Wijnaldum'un bu oyunda rolü katı başladı. Şol sebepten Thiago'nun altı numara yani iki liranın ortasında oynatmalı. İki tek oyunu kurucu bir oyuncu olup oynamalı. Southampton'ın işini Hasan golü nemetti, yansıtmıştır. Onu sonra göre taktikasını düzdüler ve hemen o oynatla baskılı başladılar ve oyunun ikinci mıldında Delings'in odan nemesi bile. Eğer Stasher falan golüyle de. İkinci mıldında gol. Evet, elbette bu golda Trent Arnold'un yanlışlığı pro. Elbette oyun oldu. Eğer de video yazılar bağırsa size video yazılarda analitikalar yani analizler et korkudan eğer de sizin elinizde videolar oyunlardan bölükler bağırsa. Elbette men size oyun bölüklerini size getireyim nedir? O. Ine sizin üçün isleyen videolarımızı tayinladık. Şu an birinci videomuzdan başlayaz. Böyle başlayalım. Ne şutaydı duralım? Yani ünsüren olsanız Danny Ings elbilen arkasını örkezler. Yani Thiago Alcantara'nı. Kıdem bunun beytmenin sebebi Ralf Hasenhuttl oyunun başından esasen birinci time'da oyunun başından sonuna çenli Thiago Alcantara geçen pas yollarını yapmağı planladılar. Esasen hem öndeki oyuncular bilen bunu başarıyor. Yani olar bunu cover shadow dip yani ark körügen bilen yapmak değil yani hareket edip yani Thiago Alcantara'nın arkasına alıp pas yollarını yaptılar. Blokladılar. 4-4'de bir hücumçu öňe giden vakti yani Dennings öňe basanaktı. Beylekisi iýde gaýdyp Thiago Alcantara'ny tutdy. Ve pas yollarını hem yapmak, bloklamak esasy birinji prinsip bolup durdy Southampton'ın. Uzun oyununu topladan sonra devam edin oyunu görkeden uzun oyununu topladan sonra gören olsanız berde Dennings gün ara girdi. Thiago Alcantara'nın arasına giriyor oyunu. Gören olsanız ve Thiago Alcantara'nın verilecek pası yani Fabinho'nun verilecek pasını oyuna devam ediyorsun oyun. Verecek pasını linyasını yapıyor gören olsanız. İkinci videomuza geçelim. Uzun oyunun toplarda da elmeden bolşuyal Southampton üstün. İkinci videomuza geçelim. Berde gören olsanız Armstrong Henderson ile Aran blokladı. Thiago Alcantara verecek Aran blokladı ve Henderson Fabinho'ya verdi. Gören olsanız. Devam edin. Ve berde de Ings Fabinho ile Thiago Alcantara'nın arasını yaptı. Gören olsanız ve Wijnaldum'a top verdiler. Yani İdal'ın birazcık Wijnaldum'a top verilen vardılar. Wijnaldum'a top devam edin. Şurada Wijnaldum'a top veriyor Fabinho. Ana Wijnaldum'a top verilen vardılar. Şurada duralım. Ünseriyan olsanız Ings Wijnaldum'a top veren vakti Stuart Armstrong gören olsanız
Thiago Alcantara tarap gol oynaşýar. Southampton baskılı oynayan wagty hem hatta öňe baskılı oynayan wagty hem özüni Thiago Alcantara göre nemetdi, pozisiýaldy. Thiago Alcantara göre pozisiýaldy. Yani Thiago Alcantara'nı yapmak ilki bilen olaryň baskısynyň ilki plany. Yani esasy göz başy bolup durdy. Ýene de şu taýda bellemeli Thiago näme şol Theo Walcott bilen Stuart Armstrong gatken yer ütgetdiler. Bäde meselem Stuart Armstrong şu hüjümçi al oynayar we Theo Walcott sağra goroşsa oynayar. Aslında başlanda oyun Thiago Walcott gorada Armstrong ortadadı. Üçüncü videomda geçip bilersen Muhammed. Yine bäde şu taýda duralım. Ünsveren olsanız yani Alisson'un Thiago'ya verecek yerine iki hücumcu, iki öndek hücumcu Danny Ings ve Theo Walcott birbirine yakın oynap kısılıp Thiago'ya verecek linyanı, pas linyasını yaptılar Ünsveren olsanız. Ve Danny Ings hem de Theo Walcott Thiago Alcantara'nın arkasına alıp gırasını yani geçecek, pas geçecek yerini yapyalı ve şol sanda arkadan diyalog hem bardı geldi pas geçäýende yakyn oynayar Ünsveren olsanız Thiago Alcantara ol oylaşýar. Endiki video geçip bilersiň da. Bäde ne görýän olsanız Deni Fabinho'nun pas verme mümkinçiligi barmy? Thiago Alcantara yok şeýle dämi? Yok. Inks yapıpdyr zady. Näme şu Thiago Alcantara ve Fabinho dowam edin. Topu Henderson'a berýär. Henderson'a berende hem onun ýene hem Thiago Alcantara pas berme mümkinçiligi ýok. Duralım şu taýda. İýde. Pas berme mümkinçiligi ýok. Goroçulara Ünsveren olsanız İzal'ın birazcık goroçulara aslında hiç baskı yok. O stadyum Ünsveren'den goroçulara hiç baskı yok. Ýöne yarım goroçulara pas vermäni, yani pas geçirmäni hiç gerek ya neme goýanoklar, yer goýanoklar. Hazelnut'un topary. Olaryň niýeti asıl oyunun başından soňuna çendi Thiago Alcantara'ny yapmakdy. Onu pas geçirmedik. Onun sebebi topardan hikece oyun vurucu, yani hiketek oyun vurucu Thiago Alcantara'nın Alcantara'lığını bunu bilýärdi Hazelnut. Çünkü beýle oyunçularına seýerseň, meselem Chamberlain pasy dowam etsin oyun. Chamberlain pasçı oyuncu däl, yani pasy bolan oyuncu däl, ol has atlet, ol has driblör. Oyuncu. Wijnaldum orada näme pas tehnikasy gatty Erwet'den. Taýda dursun. Gattyr Erwet'den emma ýa gelip oyunu gurmak däl onun bu oyundaky wezipesi. Ol has hem box to box, yani polýanyň yani meýdançaň ähliýerinde görüşýän oyuncu rolünde oynayardı bu oyunda. Esas oyunu döwücü ve topalcı rolünde oynayardı. Wijnaldum elbette Wijnaldum'a zat boldy, näme şol oyun gurucu, yani regista diýip bilinýän oyun gurucu, yani goroçularyň öňünde oyun gurucu oyunçy regista diýilýär. Bilmeýänler üçin belläp geçelim. Regista diýip italyançadyr, oyun gurucu diýmek manysy var. Yani bu regista oyununda oynayan esasy öňlerden bäri gelýän italyan futbolunda ulanýan bir futbol termini. Dimitri Albertina meselem regista diýerler. Soňky wagtlaryň registasy Andrei Pirlo meselem regista diýip bilinýärdi. Şolar ýaly regista wezipesinde oynayan bir oyunçy däl Wijnaldum. Bu oyunda onuň wezipesi o däl elbetde oynaýardy. Ýöne bu oyunda esasy onuň zady maksady, esasy niýetlenişi meýdançaň içinde görüşmek ve her ýere ılgamakdy. Thiago'ny yapmak, Liver'in oyunu dövmek, olary ýerden pas bilen çykmagyny durdurmak diýmekdi. Çünki Ralph Hasenhüttl bunu bilýärdi, şeýle boldy. Yani Liverpool'un oyunu dövmek isteseň Thiago'ny yapmagyň yeterlik boljagyny bilýärdi. Dowam edin.
Bäde de seriýan olsaňyz, ne ştaýda durolyň. Ştaýda durolyň. Seriýan olsaňyz, ýene de Ralf Hasenhuttlyň esasy bir näme diýsem oýun sisteminiň biri gyrada ýany linýa outda ýakyn ýerdäki basy gaty uly meşgully. Çünki olar orta polada belki sadece olar ýaly basgy press etmezler, ýöne gyrada hukman suratda sizin karşıdaşınızı karşıdaşını yani durdurmak için elbette gıradaky liniyadaky baskısy belki orta ve hücumdaki baskılarına elbette güçlüdür. Ralf Hasenhuttlyň oyun sistemasında babul Southampton'a da ýuwaş oturdy. Bäde ne söýleýän bolsaňyz 5 oyuncu Thiago'nun daşını yapıp durduğunu söyleyemem. Görüyor musun? 2 gırada ve 2 tane hem Theo Walcott hem de Pros arkasında hem Theo Walcott var. Onların birinci prensibi Thiago'nu almak, ikinci prensip hem liniyada gıradan Liverpool'u hücuma çıkarmazlık korktu. O devam edin. Şimdiki videoya geçeriz. O bäde de ýene de görşüňiz ýa 4 oyunçy bilen orta ortan blok edýär we her bular ýaý şekilde ortan blok etdiler. Öňe basy eden oklar görýän bolsaňyz gorowçylar rahat gorowçylaryň arasynda paslaşmagy ýa-da gorowçylaryň uzun top oynamagy oynamagy Ralf Hasenhuttly üçin hiç problem edýär. Çünki onların gorowda uzun oyuncular var ve oyuncular var. Emma elbette bu oyunda problemler men kimse problemler bolan kadýadym çünki gorowda 1.99'luk boylu Westergaard ýokdy we oň ýerine 1.85 boylu Jack Stevens oynayady. Ve men kimse bu problemi bolarmy kadýadyk emma Jack Stevens gatty oýun çykardy. Ben narak hem şeyle ortadaky gorowçylar, yani yarım gorowçylar, pivot oyuncular hem gaty üstünlükli çykyş etdi Southampton'ın. Ve görýän bolsaňyz hiçlik gorowçylar hüjüm ýok. Thiago Alcantara'nın pas geçip biljek ýerli goroýarlar. Indi görýän bolsaňyz. Berde oyunu görünümde men özüm diýdim. Southampton näme üçin muňaly basly oýnaýar, zaşitni ýani goro oýnanyp aslında bular topulup gorony oýnadylar. Yani aslında sizin beren maglumatlaryňyza seretsek. Bular men diýje olýanym bular beýleki toparlar ýa Liverpool ýaly gorowçylary baskı etmän diňe orta polyan gora oýnadylar. Yani bu oyun hem baskıly ýaly göründi. Aslında bular baskıly däl de diňe Alcantara'ny gorumak üçin öňde linýa urdular ýa şeklinde. Galkan urdular. Gorowçylar bilen ýarym polyan arasyny kestiler. Yani bu da ýarym gorowçylaryň uzun oýnamany Liverpool'u uzun oýnamany mejbur etdi. Şol sebäpden we uzun oýnany toplarda da Liverpool'un da hüjümçileri boy kiçik bolan üçin Firmino, Muhammed Salah ya da Sadio Mane ýaly oyuncular kelle tarapdan pes oyuncular. Şol sebäpden hem bular orta polyan ýani ýarym gorow bilen goroň arasyndaky liniýany kestiler we uzun oýnamany mejbur etdiler. Dowam edin. 4-nji video geçelim. Sebäbiňe bärde häzir hüjümçi Inks öňe giden wagty Walcott'un görýäňiz näýlek Thiago gololaşýanyny. Serýän bolsa hem dialog hem İbrahim Diallo hem arkadan geldi. Bu aslında bu näme diýsem size bu 3 oyuncu bolup goradylar yani. Hem Danny Ings oňa beriljek pasy hem serýän bolsa Danny Ings'in kellesi arka serip dur. Thiago Alcantara serip dur. Serýän bolsa oyunun başına soňuna çenli Danny Ings'in eden zady diňe Thiago Alcantara seretmek. Şol pas linyasını yapmak. Oyunun başına soňuna çenli şobrada bitti. Bu aslında Liverpool yani Dortmund'un treneri wagty Jürgen Klopp'un
ulanýan bir oyun şekli aslında ve hatta bu ortadaky oyun guruçy topsuz goýmak, ýani esasy niýeti bu zadyň. Klopp bunu Guardiola garşy ulanýar, Manchester City'ye garşy köplenç ulandy. Çünki Fernandinho da edil Manchester City'de Liverpool'da hel ortada oyun orýady. Fernandinho'nun geçen geçen oyunlarında Rodri vardı. Jurgen Klopp bunu Rodri'ye garşy bulandy. Ve şol sebäpden hem Pep Guardiola öňsüýärýän bolsaňyz, soňky oyunlarynda Rodri'nin ýanyny hukmany suratda İlkay Gündoğan'a çekkendir. Onun sebebi Rodri ýapyk bolaýanda da İlkay Gündoğan bilen ikinji bir yani yarım gorowçy bilen oyun gurmak üçin hukmany suratda Gündoğan bilen Rodri Liverpool'a garşy oynanan oyunlarda iki merkezi yarım gorowçy şeklini alýandyr. Serýän bolsaňyz. Endi beýleki wideoga geçip bileriz. Ýene de bir zady belläsim gelýär. Bäzan Southampton'ın hüjüm şeklinden size video taýynlady. Oňa mesajy hüjüm şeklinden biri hem Southampton'ın gyradan içerik berilýän paslar. Dowam ediň, komediýadyr görkezler size. Şular ýalynda şu taýda duralyň. Serýän bolsaňyz Armstrong galdyran topuna Danny Ings içerik girýär ve Theo Walcott hem de bäzan Djenepo Danny Ings'e gol oýanýar. Ýani öňdäki hüjümçiler gysylýar. Munyň hem sebebi sıpan toplary almak ýa-da sıpan toplar almak ýa-da Danny Ings'in dowam ediň şutaýda Djenepo indirýän topy, ýani Djenepo kellesi bilen alıp pas berýän toplarynda şular urgular geçirmek üçin esasan hem Southampton'ın edýän hüjümleriniň biri gyradan galdyrylan toplarda içeri gysylmak ve hatta arkadan hem oyuncular gelýär. Meselem Diallo hem geliplerdi şo taýda. Gelýär we şo taýda karopkanyň içinde adam san köpetmek. Hatta sen Danny Ings şo topu alıp bilmedik ýagdaýynda da Liverpool'un gorowçylaryny uzaklaşdyrylan topun ikinji yani rebound diýilýär da basketbolda sıpan topu almak şekli bilen hüjüm edýärmi ama ýani giň açyk däl de hüjüm şolar ýaly galdyrylan toplarda Southampton'ın hüjümçileri daralýar. Hemmesi karopkanyň içine girýär we şo ýerde baskı ýa-da top alan mesela baskı top alan bolsalar şolar ýaly uzakdan urgular geçirýär. Biz bunu ýylyň dowamında geçen ýylym Gatiken gördük. Ralph Hasenhuttl esasy hüjüm şekillerinin biri. Bunu Liverpool hem ulanýar köplemelerde. Bu 3 oyuncu bilen görýän bolsaňyz 3 oyuncu bilen şutaýda Liverpool'un 5 oyuncusyny oýundan düşürdiler. Ýani Djenepo'nu hiç kim yapmadı. Djenepo arkaýyn otaýdan spakoýn urgu geçirip bilýär. Warata prosto derwede düşmedi. Indiki videoga geçelim. Bäde Thiago Halis oyundan ýadady. Halis soňuşdy çünki oyunun başından beri dowam ediň, oyun dowam ediyorsun. Başından beri ýapylyp durýar. Şoň üçin Thiago endi 3-nji gorowçy ýaly ýyda çekilip top almany başlady. Arnold'a eli bilen öňe gitdi. Ýene de ýa-ni belläk geçişmeli gyradan oýnanan toplarda, gyra gelen toplarda Southampton elmidi ama agressiwni baskı edýär. Oyun dowam etsin näder görürsen ýene de agressiwni bir baskı bolýar we topu ýitirmegine getirýär. Görýänsiz, bugün toplarda ýene de Southampton topu eýe çykýar. Beýleki videoga geçelim. Bäde Ings Ings birazcık ýygy alyň. Ings bäde Nathan Tellani eli bilen Thiago Alcantara tarap urukdurýar. Hani kellesem insenýärsiňiz zada seredýär. Thiago Alcantara seredýär. Yani men diýmek islenim birinji oyunun birinji ýarymda şular ýaly turdy. Cameron hukly pursatlar bermedi Liverpool'a. Southampton Thiago hem oyunu 90 pas bilen turdy. Oyunun 90 minutynyň dowamında Thiago 90 pas bilen turdy we oyunun birinji ýarymda ol bary 33 gerek pas berip bildi. Yani bu gaty erbet
düşük pis derecede ve ikinci time'da galan pasların hemmesini Thiago ikinci yarımda verdi. Yani 57 pası ikinci time'da verdi. Onun için birinci time şular ýaly oturdy. Isteseňiz ikinci time'a geçelim. İkinci time'da görýän bolsaňyz Liverpool elmydam edýän zat netdi. Yani bu Liverpool'un ve Klopp'un birinci time'da oýunlary gowy gitmedik ýagdaýynda ulanýan taktikalarının biri olar öňdäki üçli hüjümçyny Salah, Mane, Firmino'ny öňe şu jeýme meýdançasynyň içine gysyp hatta ýarym goladan hem birini öňe şol üçlü hüjümçynyň ýanyna goşup mesela Salah, Mane, Firmino var hem-de ılgap Alex Chamberlain zadyň içine karopgaň içine tarap hareket edýän sebebi we Andrew Robertson bäri da aňyrdan hem Arnold hüjüme goşulýan. Yani bunu etmeniň sebebi öňdäki üçlüni gysyp Chamberlain hem öňe salyp garşydaşyň gorugçylaryny bir karopgaň içine jemläp Arnold bilen Andrew Robertsonyň öňüne atýar. Bu nükçe şular ýala Muhammed Goworan Southampton Liverpool'a men pikirimçe bu sezondaky ikinci mi ya üçüncü ýeňilisini aldymy? Liverpool'un ikinci yanlışmasam. İkinci ýeňil o West Ham'dan ýeňilipdi meňe adyma düşýär. Olam sezonyň başynda. Bulam ikinci ýeňilisi ýa ýalňyş bilýän Üçüncü mü yoksa? Aston Villa'dan hem oturupdy. Aston Villa'dan. O Aston Villa'dan doğru West Ham'da Aston Jack Grealish. Onda ikinci bolýar. İkinci ya o ýeňilisi. Bundan soňky ýeňilgileri bolarmy bolmazmy ol barada hiç kim maglumat berip biljek. Ýöne Liverpool edil häzirki döwürde bunu Liga Çempionun grupu oynamalaryny arada gulaşamda gaýdypdym. Şu wagtda döwürde Goro tarapyndan gaty ejizledi. Goro Van Dijk'in esasan bolmazygy Liverpool'y kyn ýagdaýlara goýar. Bu nükçe şular ýala Muhammed başga näme soraglaryňyz bar bolsa sorap bilersiňiz. Gatyrly YouTube tomoşaçylar hem öz soraglaryny indiki gerekki programmalarymyzda jogaplamamyzy isleýän soraglaryny kommentariýalaryňyza ýazyp bilersiz. Hem bize ýetirersiňiz ýokman suratda jogaplarsyz. Başga näme soraglaryňyz bolsa sorap bilersiňiz Muhammed bu nükçe şeýle. Gaty galan sorag bolsa sorap berin. Gowun informasiýalar, maglumatlar berdiňiz. Şu ýerde bir zat belläp geçesim gelýär. Belki de Van Dijk ýa da Matip ýa Joe Gomez üçsünden biri bolan bolsa we Hendersony orta alan ýagdaýynda başgarak oyun bolup bilerdimke diýip pikir etýän men. Hawa elbette Van Dijk'in bolmagy hasym goro planda güçlü boldy. Ütgüçük boldy ýöne edil oyunun ütgemegi конечно köp tarapdan ütgärdi ýöne Southampton bu gedek şoňa görä bir düdülş ederdim kädi. Yani elbette Liverpool ýeňmek hiç açalan satda. Näme boljagyna öňünden aýdyp bolanok. Onda näme gepleşigimizi soňlandyralyň. Bugünlükçe şu soralarymyz siziň bize beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýarys. Öz kanalymyzyň Futbol Dünyasy kanalymyz adyndan we tomoşlarymyzyň adyndan köp sag bolsun aýdýarys. Ýene de soňky gepleşiklerimizde de görmek isleýär sizi. Netip bolda Muhammed Mansuratda görüşürüz. Tek öňümizde oyun olarken Liga Çempion oyunları, ligan oyunları olur. Mansuratda ýene de gepleşiklerde alyp bararsyn netip bolsa. Bu ýene de burada biläsizmi? Siziň soňky çıkaran video rolüňizi gördüm. Thierry Henry barada gaty gowy çykarpsyňyz men ýazlan wagty bolar ýaly odan bir näme bolar diýip pikir edem wagtym ýöne gaty gowy çykarpsyňyz söýleme. Hemme futbolcuň köýlerini Futbol Dünyasy YouTube kanalyna
agda bolmaňyzy hem de şo taýda gerekli informasiýalar almaňyzy. Da Instagram saýpaňyza da bolaýmasa, sizin Instagram saýpaňyza mawtaýym. Bu suratda agda bolmaňyzy maslahat berýär. Meňe ýazgylam şoň içinde köplenç çykýar. Meselem şu ýaňy ýakynda ýazyp oturan şu adam dowam edýän işe oturan bir işim bar. Olam dünýä futbolunda 3-5 ýylyň ýeri atly. Mansur o ýazgylamy barda da bu oglanlara berjek. O taýda da videolar. Bu ýazgylar bar 3-5 ýylyň dünýä futbolundaky ýeri nirden başlapdyr, kimler tarapyndan ulanypdyr we entäm kimler haýsy toparlar, haýsy dünýä çempionatlarynda esasy yerlerde ulanypdyr. Olar barda da informasiýalar berers. Kim gyzyklanýan bolsa Mansur futbol dünýäsine ýazyp biler. Hatta kommentariýalarda da bermek isleýän soraglaryňyz bolsa sorap bilersiňiz. Indiki Mansurat'ındaki YouTube'da programmamızda Mansurat dolarım cevaplar. Sağ ol Muhammed. Yine görüşýänçek sağ ol, sağ otur. Sağ olun, biz size köp sağ olsun ederiz ve gepleşimiz sonunduryarız. Hemmeňizi YouTube, Futbol Dünyası YouTube kanalımıza agza bolmaňyzy ve bize golda vermek üçin agza bolup dostlarymyz bilen paýlaşyp videolarımıza like koymağı sizden haýyş ederiz. Bizim zähmetimiz ýerde galmasyn. Onu näme? Häzirlikçe indiki videomuzda görüşýänçek hoş, sağ olun dostlar. Sağ olun.